Aýyny şunluk bilen bu manaýdan däl erkekler öz wyjdanym goýanak soramna men näýlik zady deýin näme bilýärmi oglanlar şoň üçin näme isleseňiz näýlik zady edin o kanalyň erkekler dogruýmy aýdyn kanalyň birden gowy bar ýa-ha özüm alyp öz elim bilen özüm bulaşdyryp goýberdim da. Şu Allah aýdýar we Allah şonu göz görkezýär da düşündiň men şu bir zadyň üstünden gülmek bir näýlik diýsem tämay ol Ayolo men edenim özüm bagşa bilen ama men kerim bagşasa da ya şolar ýalyk zat kimmekin bagşany bilenim erkekkä özüm ma kak erkekkä özüm köçede senimden soňam ol ömrüme köçede etmedim da şeýdi biriniň üstünden gülüp gören oglan näle ol meni göz görýäňiz dämi o şolar ya göz gapylýan ýeri bolanlar daje o triapkalyk galyk bolýar da özüm üçin şolay düşündim hem şofe ýapaýdyna ýöne men prosta videoçyklarda ýetip gyragaça mas oturup bilýärdim ony erkek bol erkekligiňe manisine şunu da ne wot ýöne wyjdanym goýanak da onun üçin men şu ul ýylyň öňünde meçan etdim men ul ýylyň öňünde çykmam men jala düşünýärmidim da özüm bala onun üçin düşünesi gelýär düşünesi gelmeýär markaýyny sen zadyňyz ýazyň arkaýyn tapap ýok 60 saat edesiň 60 saat etsin sen şol 3 tane video gowy köpräçik patpişigem metip bolan metipdi wot men siň öňüňizde diýen kim gelen bolsa şo videoňy üstüne patpis atsam maňala oglanlar gönä bilen berýärmese baryň 60 saat edin. Bamşa kim şol videolaryň üstü bilen geldimi? Ya like'lar diýel tapagy ýok ya şu patpişikler şu kim şu videoň üstü bilen basan bolsa hemmäňize ýüzden ýany oglanlar. Kim men bilen Instagram'y 60 saat edin oglanlar. Mesele ýok. 7 million halkymda Allah we nesip bolsa o 13 miň bilen iş saat etdi. Ýene gider öýde bu halal hakykat gözü bilen erkek bot. Erkek durduň aýdyp etjek oglanlarymyz batu gölemler bilen gelsin şolar patpis saat etsin. O şolar ýa men ýeňeňler 60 saat edin oglanlar. Ýöne men özüm aýdýan Allah'ın ýanyna günäm boldy men şoň üçin Allah'dan bagşy soramagym bilen men siň öňüňizde çykyp men siň edil öňüňizde çykyp şu maňa erkekkä boýnalan men näme edin günäm özümi ýatyranokda da şu maňa gözüňizde getiräýin ondan soň men ümralla etmedik işimi bir ýöne haýyp tutup bilýän we haýypma çydaman eden zadym bollo şoň üçin maglanlar kim näle ýalňyş düşünýänem bolsa ol siziň öz pikiriňiz. Hemme sag bolun.